Okay, let's go. Indi o sözümüz hakkında birazcık görünür. Ele nädip tanıştık, nädip bu ýagdaýa geldik. Men täze Germaniýa Ýagdaýa geldik. has go ýagdaýa geldik aýdaýyn. Hawa Hudaýa şükür öňçinem. Berde ikimizin hem hiç ile enatamız bolmanlygy üçin, gardaşlygymyz bolmany üçin biz birimize näçe ýyldan beri destek ediyoruz. Köp sağ olsun aýtjan Allah Taala şunýaly ýanymda joram dogundum maşallasy da bizim maşalamyzyň ýanyna duran üçin köp sağ olsun aýtjan. Hawa Menem. Ay Allah başlamalı. Yok. Oy, olacakda. Hawa. Men täze Germaniýa gelen wagtlarym dil kursyna gatnaýardym. O wagtlarym ýoldaşy şu dil kurs okuyan ýerimde işleýän eken. Berde türkmen barlygyny eşitip, aýal bilen tanıştyrmak üçin izine düşüp başlayan nomer bada gözläp şeýdip, Gül maňa jaň etdi. Menem türkmen sesi eşitip şok bolýan. Hawa sesem sen izine dowam etdirersiň. Şu wagtlar barym. Men saňa jaň etdim. Dedim, sen Lola mı dedim? Sen ama daha benim Lola. Sen haçanın beri, men bir ýyldan beri bu taýda dedim. O dedim, niýemişe geplejeğimi bilmedim sen bilen. Bir hyly men üçin hasam bagtly nemedi, näme pursatdy. Потому что mene çewatlap türkmenler bilen barış, dost tutunmak ili nemetdim, näme diýip özledim. Küýsedim. Короче, men türkmenler has küýsep ýören wagtym. Yoldaşım bana öz işlen yerinden, migrantlar bilen işlen wagty, Türkmen gyz gelýär, şeýdip bulardan aýdyşýaly. Şeýdip tanışyp gittik. Gowam etdi ýöne. Bolmasa nädip tapşar? Aýsyraýsaň sağ olsun aýdýas. Aýsyraýdam? Hawa Aýsyraýda olan bady o wagtlar. Hawa şeýlerak. Ondan bäri, ben şükür näçe ýyldan bäri jora maşallah dost gatnaşyklar edip gelýäs. Конечно, kyn günlerimiz hem boly, hawa kem ýerlerimiz hem boly ýöne şu ýagdaýa düşünüşmedik yerlerimiz, düşünüşmedik yerlerimiz hem boldu. Ýöne näme важный zat bir-birim bilen açyk gepleşip bir-birimizin kemiz ili gowy taraplarymyzy, gowy däl taraplarymyzy realny gepläp aýdyp bilmek, açyk bolup bilmek. Şo zat öğrendik biz ikimizin aramızda. Näme üçin diýsek dostluk, bermek, almak. Poэтому şoň üçin hele köp obry Ýene gara, gepiňem bölüm. Diňe dostluk däl, durmuşda ýaşamak tapagy ýok, iş olsun, maşalaňda olsun, diňe almak däl. Diňe de bermegem däl, talap etmegem maşarmaly. Bermelim, gerek ýerine almalym. Hawa. Şonu aýdyp bilmek güç bolmaly adamda, özüň nemäň bolmaly. Gete dogry. Şu tarapdan eğer bir-birimle düşünüş bilseň, hemme apşatsa, ili dostlar, ili maşgala, durmuş, hemme zat ideale gidip biler. Şonu aýtjak bolýas. Hudaýa şükür şu wagt içinde gowy düşünüşdik. Düşünüşmedik yerlerimizi düşünüşmäne synanyşdyk. Hawa şeýdip negatif däl, negatif düşünmesinler. Ýok. Hawa Hiç açam. Hawa biz özümüzi näme üçin bu ideýa geldik? YouTube açyldy. Потому что goýarýas, median goýarýas. Bizim Türkmenistany özläp näme diýerler, küýsäp ýaşapýarys. Şoň üçin birazajyk Germaniýanyň durmuşy bilen görkezip türkmen gyzlary bir taýda nädip ýaşadyny görkezmek isleýäs. Короче, elimizden geleni edýäs. Ili yüreğimizde näme bolsa, şonu aýdyp siziň yüreğinizden jaý almany isleýäs. Gaty gowy aýtdy. Indi biz professiýamyza gezek gelende men medisinada işleýän, kesellere seretýän, ýani
bakıcılık görünüşünde de, medistra görünüşünde de deyse bolya. Hava berde okudum, okumu oturdum. Eğer neçe yıldan beri işlep yörüne optum goy, hasam goy. Ne dölsem nesip olsa başka uğurlardanım okap, yine de daşı diplomlar almak isteyen şutaydın. Hava, kıskıcı bana, ne? Sen haydi bilesin. Hava, benim salonculuk parikmaker uğrundan okudum butaydı. Parikmakerle Türkmenistan'a öğrenip geldim kanyasına. O taydadım öğrenip geldim. Butayda geldim, işledim. Men neme? Soyignisnem diyorlar bizde. Sertifikat desen ama ne? Men sertifikatım butaydadım geçerli oldu. Şuna beğeniyen Allah'a canı şükür. Potom ondan sonra şutayda men öz meisterimi edip bildim meister deyip meister parikmakerlimi edip bildim Allah'a şükür. Spezialist. Hava. Şu uğrundan işlep yiyorum. Uğrum değişti bana nem etmedim. Düşünmedim. Потому ben öz işimiz kovuyan. İli blogerlik kovuyan. Şunun için şatayda atıyoruz. Benimle olabilir. Görürüz. Yazam işini govoran çiğnem, işine gatı govet yanlar. Şutayda aşağıda Instagram saytına girip görüp bilirsiniz. Hava. İkimizin saytımız koyacağız. Lola kahvaltıları, naharlar, bu naharlar ile sushi, min sushi hazım olur ya. Şolar yani naharları sizlerle paylaşmaya çalışıyor. Benim kahvaltıları etmeye çalışan yönüm. Elimizden geleni ederiz. Tamam. Anna, sağ olun izleyeniniz için birinci videomuza Baha verin. baha verin, yazın. Evet olsa da evet deyip yazın. Özünüzden beğeniriz конечно. Hem komentar için. Önünden sağ olsun. Görüşeceğiz. Пока-пока.